Arkadağ şäherine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günü münasibetli aýdym taýly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Arkadağ şäheriniň baş baýdak meýdançasyna azaýyp seni münasibetli dawara Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýerine ýetirmegi bilen goşuklukda döwlet baýdagynyň galdyrylmagyna başlandy. Soňra ýerine ýetirilen edebi taýly çykyş ýer ýüzüne paragatlyk nyşany bolup parlayan mukaddes ýaşyl baýdagymyň watdyny ýetirdi. Döwrwaplaň, amatlygyň we ýaşlygyň nyşany bolan Arkadağ şäherine goşa bayramçylyk münasibetli geçirilen dawarada çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymydy we hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman Terdarmydy. Arkadağ şäheriniň bagtyar ýaşaýjylaryny hemde ähli türkmenistanlary Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günü bilen tüýsürekden gutlap iň pek arzularyny beýan etdiler. Dünya Birleşigi tarapyndan 3 gezek ikrar edilen hemişelik bitaraplygyňyň müň ýyllıklardan göze şalyan paragatçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşuluk ýörelgelerimiň, durmuş ykdysady, syýasy, hukuk özgörtmelerimiň berk bünyady hemde kepili bolan konstitusiýamyz esasyna hukuk we dünýäwi döwlet, adaletli raýat jemgyýeti gurulyp, düýpli özgörtmeler amala asyrylýar. Muň aýdyň misaly döwrümizin iň döwrüp Arkadağ şäheriniň keşfinde aýdyň ýüze çykýar. Giň meýdançada dören şatlyk şowkun berkarar watanymyzdaky ötüşleri we özgörçlükleri tüýsürekden goňş we eýtilmez şatlyk duýgulary bilen kabul edýän Arkadağ şäheriniň ýaşaýjylarynyň başdan geçirýän büýtünç we bagtyarlyk duýgularyny aýdynlygy bilen görkezdi. Aýdym taýly şowkuny çykyşlar garaşdy. Türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara özgörçli bayramçylyk öwüşgünni saýdy. Aýdymlarda döwrüp Arkadağ şäherimiz Täze şäheriň we döwrümiň azaýyplyklarynyň wasfy etirildi. Goşa bayramçylyk münasibetli bu ýerde ýaýbanlandyrylan konsert ýurdumyzyň täze taryhy ýamyna, baş kanunymyzy hemde garaşdy. Bitarap watanymyzyň mukaddes ýaşyl baýdagyna sena hökmüne ýanlanyp, halkymyzyň miýdemez agdyberligini we jewitligini, oň paragatçylyk, dörejlik, ynsanperwerlik ýörelgelerini üýtgegsiz agrarlygyny alamatlandyrdy. Aýdym taýlar watanymyzyň azaýyp döwrümizin wasfy bolup ýanlady. Bu bolsa dawra gatnaşylaryň kalbyny azaýyp zamanamyzda paragatçylykda we awadançylykda ýaşap, dörejilikli işlemek bagtyny peşkeş berenlik üçin Gahrman Arkadağymyda hemde Arkadağly Gahrman Terdarmyda tüýsürekden hoşallyk duýgusyndan nolurdy. Şeýle hem Arkadağ şäheriniň durly künjeklerine bayramçylyk münasibetli guralan dawralar ýokary ruh welentlige betlendi. Davrada ýanglanan aýdymlaň ruhyň öterji telleriniň hemde joşgunly mukamlarynyň täsirleri ýurdumyzyň gazanan üstünlüklerine bolan tüýsürekden buýsanç, watanymyza belin söýgü duýgularyny, Gahrman Arkadağymyzyň we Arkadağly Gahrman Terdarmyzyň ýol ýörelgeleri esasyna dörejiliň we rowaşlyň ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň azaýyp geljegine bolan anama has berketlik hemde Arkadağ şäherine bayramçylyklaň, şol sany Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günü münasibetli bayramçylygyň ýokary derejede dawralandyrylýanlygynyň aýdyň nyşany urly.